Ahal Ulanatın Göktepe tarafının çayını yerleşen aydın harit nişanlı konditor önümlerini önürleyen telekeşilerin hem guzur gayratlı zäkmetler bilen önürleyen adık önümleri tagamlyg bilen ul istige bolýar. En kämil enjamlar oturdulan bu kärhanada konditor önüm bolan kempudun, waflin hem de mekkejewon taýajaklarynyň ölümçiligi ýoly goýuldy. Agtybarly texnologik enjamlar oturdulan bu kärhanada önümleriň durly görnüşleri önürilip, olar tagamly, gaty karamel görnüşli kempudlardyr. Önümü ýokary hil derejesine ýetirmek üçin yer tuğdananyň, almanyň, armudyň, ananasyň, zirkiň tagam berjileri ulanýar. Şeýle bu ýerde köp istegildirleýän önüm bolan mekkejewon taýajaklary önürleýär. Önümiň hil derejesiniň ýokary bolmagy alyjylaryň oňa bolan istegini hasam artdyrýar. Taslama kuwatlygy bir günde 300 kilograma barabar bolan mekkejewon taýajaklaryny şeýle böwünjük hemde lezzet ady bilen önürleýän kitirdewik süýji taýajaklary ul istegildirleýän önümleriň arasynda ul orun tutýar. Bu önümleriň sagatda 200 kilogramy önürleýär. Geljekde ilan tarapyndan köp istegildirleýän adyk önümleriniň täze görnüşlerini önürmeklik gödüňde tutulýar. Bu ýerde önürilýän önümler, buyurmalar we istegler esasyny ýurdumyzyň ähli bolanatlaryna hem de paýtatymyz Aşgaban şäheriniň sowda merkezlerine uğradylýar. Bähim paýhas ummany magtum olup Praga ýylyna kärhananyň ruh bilen işgärleriniň gün saýyn artýan däkmet diýipgini, olaryň öz öňlerine goýýan asyrly maksatlaryna ýetişiklikleriniň aýdyn güwäsi bolýar. Kärhananyň agdyber işgärleri dördülýän mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyzy we hormatly prezidentimiz Arkadagly Gahrman Ferdarmyzy alkyş döldürine aýdýarlar.